Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Salam Sapar aga. Salam. Hoş geldiňiz. Salam Ogulnur. Hoş bulduk. Owa, köpden bäri duşuşmadyk ikimiz. Ne? Hawa. Seň hyzmatyňda, buýur, Ogulýa. Hawa, Sapar aga, bu gün biz watandaşlarymyza bir gyzykly zatlary gürrüň bereli. Ömür intek, ömür intek üsti açylmadyk türkmeniň bilmedik zatlarynyň şu gün üstüni açaly. Bulara bir giňişleýin gürrüň bereli. Howlukmanrak, punktma-punkt durup geçeli üstünde. Bu biziň e, Türkmenistanyň e, territoriýasyndan, topragyndan çykan nebitler, gazlar barada bu günki gepleşigimiz. Indi Bu zatlary halkdan aýdaly näme üçin gizlediler? Şu ýyla çenli, şu 2024-nji ýyla çenli biz bilemzokdyk bu zatlar barada. Şony bir häzir üstüni açyp berseňiz, ondan yzyny dowam ederis. Sebäbi halkyň ýyllar boýy bilmeýän zatlary gaty gaty şeýle ummasyz zatlar ekende Türkmenistandan çykan. Türkmenistanyň territoriýasy gijijegem bolsa, bundan çykan tonnalap million gazlar barada gürrüň edeliň. Baş üstüne siz onda aýdyberiň, başlap beriň, hany ondan dowam ederis. Bolýar, Ogulnur. Düýn düýnki gepleşikde O kän sifrleri aýtdym. Men ýöne indi şony gaýtalamaly bolýan. O seň soragyňa görä jogap berjek bolsam şeýle bolmaly. Bolmasa-da o düýnkini kabul edýäs diýip geçip gidibermeli bolýan. Ondan ildeşler Nemede Sapar aga? Düýnkini neme ederler. Sifrleri ýene-de gaýtalap durmasak bolanok. Näme üçin? Sebäbi türkmenler bu sifrlere öwrenmedik. Käbir watandaşlarymyzyň aýtmagyna görä milliondan ýokary sifrleri bilmeýän watandaşlar kän. Şoň üçin. Hawa türkmen şeýle ekeni men özümem türkmen neme hasaplamda ondan neme robota hasaplatdym. Nollar 9 nol dik gidýär. Trillion bolan soň şeýdip gidýän eken. O türkmeniň pişesi däl ýalak. Şoň üçin hem gazymyzyň, nebitimiziň eýesi başga biz däl. O biz ony başarjagam däl ekenik-de. O men indi neme sifrlere geçeýin, kän neme etmän. Ine Türkmenistanda nebit we gaz önümleriniň alnyp başlamasynyň taryhy bardyr. Nebitiň taryhy has irden başlaýandyr, 1900 indi senaýy nemesi bolmasa ol ilki görülen alnan kiçijik nemeler 1800, 1700 neme ýyllardan neme diýýär-de, ýöne promyşlennyý dobyça diýilýär-de, ýagny senaýy, senagat nemesinde möçberinde alnyp başlamagynyň taryhy 1931-nji ýyldan başlaýar-da. Nebtiňki, gazyňky 1966-njy ýylda bir uly ojak açýarlar. Ojakda açak diýip neme diýendirler. Indi biz şo nemäň sowet döwri bilen garaşsyzlyk döwrüniň arasyny Aýyrdyk, sowet döwründe näçe näçe million ton nebit çykarylypdyr. Onuň sowet nemesi ýykylansoň, Türkmenistan garaşsyz boldy diýensoň, näçe gaz, näçe nebit çykanynyň mukdaryny hasapladym men. Birki gije ýatman. Bunam näme üçin kynlyk bilen, zorluk bilen hasaplanymyzy sebäplerini aýdaýyn. Türkmen hökümeti diýeýli. Bu bilgileri halkdan gizleýär. Bu statistikasyny halka ýetirenok. Bu sebäpleri, näme summalaryny eşidensoňyz düşünersiňiz. Bunu neme edip oturmaýyn, jikme-jigini. Türkmenistanda statistika diýlen nemäni gurluşy, guramany ýatyryldy diýseňem. ýalňyş bolmaz. Türkmenistan türkmen döwletiniň döwlet statistikasy şu wagt ýok diýip aýdaly, bar bolsa görkezsinler. Ýöne görkezip bilýän zatlary ýok. Ilat sanyndan önümçiligiň nemelerine çenli ýatyrypdyrlar. Şonuň üçin bu zatlary syradan bir watandaş görmek, bilmek, analiz etmek mümkinçiliginden mahrum. Bunam ýörite diýerler. Özem bilgili. Ýöne ýörite edenlerinde diňe gazy, nebti bukanoklar bular. Ýagny statistikany ýok etmek diýmek, döwleti ýok etmek diýmek bilen ikisi des-deň zatdyr. Statistikaň nämedigine türkmen düşünýän däldir, ýöne statistikasy bolmadyk döwleti döwletem diýip bolýan däldir. Ony halkara nemesinde-de döwlet diýip kabul hem edilýän däldir. Bu manysy şolar ýalakdyr. Ola bir, ikinjiden ýaňky bilgi, bilim, analiz, prognoz diýlen bir terminler bar-da. Statistika bolman şolaryň hiç birini edip bolanok. Diýmek, statistika ýatyrylan bilen hem ýatýar-da. Bilim Türkmenistanda ýatyrylan. Özem döwlet tarapyndan, başga biri tarapyndan hem däl. Bilim gadagan edilen. Şoň subutnamasy statistika ýok bolsa, o bilim ýok diýmek. Bu zatlaryň mazmunlaryny, düýbüni şeýdip düşünmeli-de. O näme üçin bolmasa bir döwlet öz statistikasyny ýok eder. Sebäpleri bolmaly-da. O sebäplerini biz soň geler, şularyň summalaryny aýdarsyň ol sebäbi çykar orta. Ondan Türkmenistan näme üçin ýapyk bir döwlet? Ýagny halkyň informasiýa alma, berme haky elinden alnan. Ony näme üçin edýärler? Olýa nä düýn Emine bilen biz chat GPT diýip bir o neme bar-da. Robot diýalak neme. Ynsansyz näme diýilýär şoňa türkmençe? Emeli aň diýýär-de. Hawa. Iskusstwennyý intellekt diýip. Hawa, şo emeli aňdan sorap gördük bir jemgyýeti informasiýadan mahrum edeňde o jemgyýet bilen näme bolýanyny. O jemgyýet on-on bäş ýylyň içinde degradasiýa edýär. Degradasiýa etmek diýmek nadanlaşýar, bilgisizleşýär. Önümçilik aşak düşýär we bir topar täsirleri aýylganç nemeleri bar-da. Ha, onam döwlet edýär. Biziň döwlet diýen zadymyz edýär-de, o döwletmi dälmi? O näme üçin edýärler? Näme bähbidini edýärler? O jemgyýetiň ýaňky bilgi, düşünje derejesi 50 ýyllap, 100 ýyllap yza gidýär-de. Statistikada şol bilgi nemäň bir ujy. Bu aňyrsynda ne ýatan zatlar indi men şu ýygnap, çöpläp, iş edip ýygnan nemämi gürrüň berjek bolaýyn. Nä 1966-njy ýyldan 1991-nji çenli Türkmenistanda çykan gazyň mukdary bir trillion 680 milliard metr kub. Bir trillion 680 milliard metr kub. Buny iň aşaky asgary diýilýär-de. 100 dollardan hasap edeňde 168 milliard dollar pul bolýar ol. 1 trillion 1 trillion 680 milliard kub metr gaz. 1966-njy ýyldan 1991-nji ýyla çenli. Ondan 1991-den 2023-nji ýyla çenli 1 trillion 920 milliard kub metr. 1 trillion 20 milliard. 1 trillion 920 milliard metr kub gaz çykýar-da. Onam 250 dollardan şu wagtky bazaryň bahasy 300-den 900-e çenli-de şu wagt Ýewropada gazyň bahasy. Ýöne biz şony 250 dollardan hasap edemizde 480 milliard dollar bolýar-da. Indi gaz bilen nebit ikisini goşýaň on 648 milliard dollar. Bu näme? 648 milliard dollar diýmek ne türkmen bunu kellesine neme getirip neme bir ýerleşdirip bilenok-da. Ne Türkmenistan oba hojalyk bir agrar döwlet. Ogulnur Çaryýewna. Oba halkyň 70 prosenti oba hojalyk önümleri, oba hojalyk bilen meşgulda. Şoň ähli öndürýän önüminiň bahasy 1 milliard. Ýeke milliard. Şondan geçen ýeri ýok. Ne 70 ýyl Türkmenistan bar bolsa, sowet nemesi bilen alýanlar 100 ýyl. Şo 100 ýylyň ýeke ýylynda-da ähli oba hojalyk önüminiň bahasy 1 milliard dollardan geçenok. Şunam geçenok. Bärde-de ne 648 milliard dollar diýýär. Indi siz e, bunu göz öňüne getirip deňeşdirip görüň-de. Halkyň 70 prosenti gijesi gündizi ýagşy gary ýok, gyşy, ýazy, tomsy ýok. Meýdanda pagta bilen öndürýän önüminiň mukdaram 1 milliard dollara ýetenok. Hiç wagtam ýetmedik. Şuň tersini bilýän, subut edip biljek Bir adam bar bolsa çyksyn orta düşündirip bersin. Hasaplap beräýsin. Men bu içinden çykan adam bolanda hasaplap bilýänini ýatda. Bu bir ikinji ne Sowet döwürlerinde men ne planowy neme bilen gaty ýakyndan nemede pagta arassalaýyş ministrligi diýip ministrlik bardy. Şoň önümi öndürýän önümi Türkmenistan döwletiniň öndürýän önüminiň 31-33 prosenti. Türkmenistan döwletiniň öndürýän önümi birden 33 prosente çenli ýyllar bilen üýtgeýär-de, men ortalama demesine düşüner ýaly edip aýdýan-da. Şoň summasy 1 milliarda ýetenok-da. Hiç wagtam ýetmedik. Muň hasaby gaty aňsat. Pagtaň tüýümi, pagtaň üçden birini tüýümi bolýar-da. 32-33 prosent çykýar-da pagta balakly nemeden. Pagtadan. 56 prosenti çigit, pagtaň çigidi. Ýa bir ýarym million tondan känem pagta hiç wagt ýygan ýeri ýok-da Türkmenistanyň. O iň kän nemesi 394 müň ýyllyk planynyň nemesi, walaknoň nemesi şondan geçen ýeri ýokdy-da biziň döwrümizde 394 müň. Biz şony üstüne goýup 500 müň ton pagta süýüm aldyk diýeli. Şoň bahasy, tonnasynyň bahasy 1000 dollar bolýar. 1000 dollaryň 50 dollar ýokarsy 50 dollar aşagy bolup bilýär. Biržalara seredip göräýiň. Oňam transportirowkasy bar. Ondan ol skladdan bu sklada periwalkasy bar, saklanmasy bar. O zatlar aýyrýaň ol 800 nämä gelýär. Net. 800 dollar. Ana, ýaňky 500 müň ton bolsa 500 milyon bolýar-da. Çigdinem 700 müň ton çigdi bardyr. Ondan 50 dollardan 80 dollardan üstüne goşarsyň ol. Hiç zadam bolanok. Milliarda golaýlanok. Galan oba hojalyk önümlerini goşansoň üstünden şoň bilen milliard bolýar-da. Sorag emele gelýär. Onda näme üçin halky kösäp pagta ekdirýärler, pagta ýygdyrýarlar? Sesiň gitdi bolýa. Sesim gitdimi? Indi geldi. Indi aýdyp bereýin. Näme üçindigini. O bir zada güýmenmeli bu halk. Bu bir. Ikinjiden bu halk ösmeli däl. Jaýyl bolmaly. Ýa pagta ýygyp ýören okuw okap bilmeýänini bilýär. Hellem. O taýgam çagalara çenli sürýärler-de. O çagalaryň mugallymlaryna çenli, oň doktorlaryna çenli sürýärler o taý. Owa. Olar bir milliarda ýetenok. O gapdalyňdanam sen akyp dur-da, nebit, gazyň nemesi. Sen oň badygynam bileňok-da. Şoň üçin edýärler. Olar ýaňky düýede gulak demesem ýok-da, deňizde damja ýalak-da. Ýöne bir adamyny atanlarynda-da günäkär ýa-da gahryman edenlerinde-de şo pagta bilen edýärler-de, nebit bilen däl. Şu pagta üçin näçe ýüzläp adam atyldy 50 ýylyň içinde. Owa. Müňlerçe adam 15 ýyl, 20 ýyl basylyp gitdi. Ol biz galan demesini, deperini göz öňünde tutmamyzda da. O ne men demem. Pagta ogurlady diýip, 70 ýyl men şo günäsini göterip ýörün. Şeý diýdiler. Ol nebit ogurlaryny hem orden dakyp ýörler diýseňiz. Hawa. Oňa da geljek. O taýda-da bir gaty bir gyzykly bir zat bar. Ýagny bir zadyň üstünden bardyk. Indi şu GPT gaty kän nemeleri neme diýerler-de. Zatlaryň üstüni açyp berýär bize. Bu geň zat. Ýöne biz sowet döwründe-de o nebtiň, gazyň bize degişliligini biz kän bir bilemzokdyk. Bilýäs neft çykýanyny, ýöne biziňki däldigi öz-özünden görünýän ýalakda. Sebäbi nebit we gaz ministrligi Soýuzly ministerstwo diýip gidýärdi. O biziň, ýagny Türkmenistanyň balansyna hiç ýerde goşulýan ýeri ýok. Ýagny aýdan summalam bar. 648 milliard dollar boldy-da şol. Şondan bir köpügem Türkmenistanyň hazynasyna girenok. Göni geçip gidýär-de. O balansyna da girenok hiç ýerde. Andan gelen diýenoklar bunu. Özem ýekeje döwlet ýolbaşçysy 50-nji ýyllardan bäri biz şolaryň hemmesiniň atlaryny, nemelerini bilýäs-de. Şolaryň ýeke biri o şu nebit gaz barada o şu biziňki şunça çykýar diýen ýeri ýokdur. Şu barada gürrüňem edilýän däldir. Indi dile geldi, bile geldi diýýär-de. Men studentdim. 73, 78-nji ýyllarda. O dördünji kursdamy, bäşinji kursdamy men kursowoý iş ýazýardym. Şu ykdysadyýet boýunça näme. Şoň içinde nebit gaz pudagam bardy. Onuň ähli kaplaşeniýe zat diýip gidýärdi. Ondan giden ilki bilen soraglar edýäň, ondan rukovoditeliňe soragyňy neme edýäň-de, görkezýäň-de, şular ýalak, şular ýalak men temalary açjak diýýäň. O-da seretdi. Ýa Polatow diýerdiler. Gowy oglan, gaty ýa bilimli, bilgili. Hawa diýdi, Klimow diýdi, sen kapylaženiýaň gowy diýdi. O men gowy görýän temam. Ýöne diýdi, şuň içinden nebti gazy aýyr diýdi. Aýyr diýýäniň sebäbi diýdi, danyny alyp bilmersiň diýdi. O bir diýdi. Ikinjem diýdi, ondan mundan gözläp taparsyň diýdi danyny. Ýöne diýmedigini biz bilmeýäs diýipdi. Ýöne sifr bolar diýdi. Ondan diýdi, bir topar sorag nemeden dörtlük aljak bolsaň üçlük goýarlar, üçlük aljak bolsaň ikilik goýarlar diýdi. Tibete nada diýdi. O şeýdip bolup demesini aýyrdyk. Ondan beýle taplaşenýär. O biz o o çaga bu zatlary hiç demämiz deme ýok. Şo ýadyma düşdi de, men düýn şu zatlary gözläp ýörün ol. Bizi şu zatlardan mahrum bolar ýalak demede, syýasatlary bilen, propagandalary bilen, onuň şular ýalak çäreleri bilen bu işi bejerip bilýärler ekenler-de. Ýöne şularyň özlerine gerek demesi bar. Şuň eýeleri bolmalylar bir ýerlerde. Şulara günde näçe barrel nebit çykýanynyň informasiýasy gidýär. Günde, sagatlaýyn. Her ojak boýunça, her mestorojdeniýe boýunça özem bir geň zady şo taýda Ýa oň taryh nemesem barda. O Niýazowyň beren nefti diýip gidýär, ondan Berdimuhamedowyň beren nefti diýip gidýär. Öde günde şu berlip dur. Düşüner ýalak men nemämi açaýyn häzir. Ýöne Obýom dobyçi nefti Türkmenistany diýip, özi orsça ýazylýar, orslaryň saýty. Skolko dobywaýet nefti Türkmenistan? Taryhyny aýdýar, günde 191 müň barrel nebit. Kä günler Iň kän bolan güni 316 bolupdyr, iň az bolan güni 69 barrel bolupdyr. Onuň aşakda bir Müňmi? Bir görkezijisi bar. Dobyça syroý nefti Türkmenistany po prezidentam diýip gidýär. Onu Gurbanguly Berdimuhamedow o 21 12 2006-njy ýyldan başlaýar. Aşakda Saparmyrat Nyýazow 02 0 10 1990-njy ýyldan 21 12-nji aý 2006-njy ýyla çenli. Ine şulaň her prezident boýunça günde çykaran nemeleriniň jemi nebitleriniň. Türkmenistan gidenok. Po prezidentam diýen. Bu bir geň zat. Men ýöne nebtiň, gazyň eýesi türkmen. Türkmen bu zatlary bilenok. Türkmenistanyň içinde bu zat danlar hem ýok. O Sowet döwründe de şundalak. Soýuzny podçineniýe bolansoň, ýa Türkmenistanda hasap berýän adamlar ýokdy bular. Şu adam şundalak. Üýtgän zat ýok eken. Ondan e, bu prezidentlere goýulýan mesele siz näme pogydaňyzy iýiň, ýöne nebit bilen gaz bilen o ne siziň, ne halkyň işi bolmaly däl diýýär-de. Buň manysy şol. Ýa. Şol sebäpden hem türkmen mekdeplerini türkmen mekdeplerinde pes derejeli bilim berýärdiler. Onam aýdyp geçiň Sapar aga. Ony şu wada çenli şonda alak. Şu adam şu ýaňky elpe-şelpeliň gyrasyndaky adamlaň hemmesi çagalaryny ýa daşary ýurda çykarýandyrlar, ýa-da ors mekdebine berýändirler. Türkmen mekdebinde çagasyny okadyp ýören, özüni oňarýan ýokdur Türkmenistanda. Soň. Ol mekdebe berjek bolsam uly wzýatka bermeli eken. Hä, olaram ony berip bilýärler-de. Garyp basar, ýaňky Daşoguzda pagta ýygyp ýören maşgala çagasyny. Olar ýalak pul berip okadyp bilenok. Hä, bu zatlar gaty geň, neme? Geňem dällänin, ýöne biz ýemäni. Ýaňky sifrlerimize dolaryp geleli. Ol bunu gutaryldan soň beýleki gürrüňlere geçeli. Biz ýaňky gazy aýtdyk 648 milliard diýip. Indi nebte geçeli. Nebit 1934-nji ýyldan çykaryp başlady. Promyşl nemede, obýomda. 33 1934-den 1991-e çenli 550 million ton neft çykypdyr Türkmenistanda. O 1991-den 2023-e 288 million ton. 280. 288 million ton. 88. Hop. Ene bulaň ikisiniň bahasy 368 milliard dollar. Ondan sowet döwründäki bilen ikisini goşýaň welin 1 trillion 160 milliard dollar pul. Bu ýöne biz buny Esgeri, asgeri diýer-ä türkler. Baha bilen aldykda hiç bir pretenziýa neme bolmaz ýalak. Ýöne buny normal neme neme etseň bu bir ýarym iki trilliona ýetýär-de. Ony almak üçinem bular informasiýalary elýeterli etmeli, ony onam edenoklar. Biz buny ýa bir topar formulalar bilen korrelýasiýa edip neme edip çykarýas-da. Bu bir, ondan nebit, gaz bu syýasy önümde dünýede şeýledir. Buň möçberiniň syýasy ykdysady güýji bar-da. Nä buny göz öňüne getirmek üçin, nä Dubaýda şu wagt ägirt uly pul aýlanýandyr. Oň aýlanýanyň sebäbi o taýda ýeke nebtiň bollugy däl. Ýaňky pul pul çekýär-de. Dünýäň inwestisiýasy hem şo tak ýagar ýalak edip bolýar. Seň eliňde hem syýasy hem ykdysady güýç. O güýjüň hem getirýän girdejisi bar-da. Özünden känem bolup bilýär käte. Elem. Indi biz şu trillion demäni şu wagt Türkmenistanyň kassasynda ýa-da hazynasynda 1 trillion dan gowrak pul durmaly-da. Ýöne sen baýlygyň ýalak, rezerw ýalak. Bu Norwegiýada şeýle şu wagt. Bir trillion. Ýöne biziň ýagdaýymyz Norwegiýadan has gowy bolmaly. Sebäbi potensialymyz Norwegiýaňkydan has güýçli, hem ýaňky ýerleşýän ýerimiz hem şonda alakda. Bular deňziň içinden ýaňky buzlak ýany. Şol şelflerden, demelerden şo taýdan dabuwat edýärler. Biz ýerden, ýerden alýarys. O bir, o ikinji hem bulaň howa şertleri gaty neme gazaply. Onuň zapatlary biziňkiden kän däl. Biziňki baýa. Ýöne bu sifrler näme üçindir nemede ýok. Biziň bilgi nemämizde ýokda. Türkmenistanda şu zatlar bilen meşgul bolýan nemeler ýokdur. Näme men ota zadaniýe berdim-de Türkmenistanyň neft ýataklarynyň obýomy boýunça. Ne Häzir. Taryhy bilen gelýär bu. Ak patlawuk diýýär, 1991-nji ýylda açylan, 50 million ton. Barsa gelmez, 62-nji ýyl, 1962-nji ýyl açylan, 150 million ton. Burun diýýär, 1991-nji ýyl açylan, danysy ýok. Wostoçnyý Çeleken diýýär, buňam danysy ýok. Jeýtun, 1967-nji ýyl açylan 50 million ton. Jygalybek 1985-nji ýyl açylan 30 million ton. Diýarbekir 2006-njy ýyl açylan 150 million ton. Gamyşlyja danlysy ýok. Gumdag 1948-nji ýyl açylan 30 million ton. Magtymguly 2002-nji ýyl açylan 50 million ton. Nebitdag 1931-nji ýyl açylan 50 million ton. Nebitlije 2001-nji ýyl açylan 50 million ton. Sewernyý Goturdepe diýýär. Demirgazyk Goturdepe bolmaly-da. 20 million ton. Çeleken 1877-nji ýyl açylan 200 million ton. Ýužnyý Kamyşlyja diýýär. Danlysy ýok. Ýužnyý Ýolöten Osman 2006-njy ýyl açylan 300 million ton. Diňe ululary, kiçi eýleki-beýleki nemeleri ýok. Ne? Nemeleri? Kemi neme? Ogulnur. Indi gaz Galkynyş diýýär. Одно из самых крупных в мире, его запасы оцениваются более чем 26,02 milliarda trilliona kubometrов gaza diýýär. Döwletabat, Osman, Şatlyk, Malaý, Tamandepe, Naýyp we şuňa meňzeşler. Hemmejesiniň nemesi bar, ýöne halkymyz pagta egip ýör. Ol pagta egenem hiç. O palçygyň içinde ýaşaýar. Tozanyň palçygyň içinde ýaşap ýör. Köçe ýok. Mekdep ýok. Bolnisa sagaldyş nemeler ýok. Indi şu zatlary biz gürrüň etmeýän bolsak, bu jemgyýet Ram sesiňiz kesildi. Doňduňyz. Doňdy, doňdy. Ýene doňdumy? Ana indi Biziň jemgyýetimiz hem bundan hakyny almaly. Bu nadanlyk biziň jemgyýetimiz bilen bagly. Biz soramaýan bolsak şu zatlarymyzy, sorgulamaýan bolsak, şuň üstünde işlemeýän bolsak, biz günäkär. Bilemok diýip gyrada çekilip otursaň, şeýle bolýar şu günki ýagdaý. Biz bir giden bir nadanlyk döwrüni ýaşap ýörüs. Ony utanjam bolsa, aýybam bolsa, agyram bolsa biz boýun almamyz gerek, bunuň bilen hem ýüzleşmämiz gerek. Bu zatlardan bizi näme üçin uzak saklaýarlar? Kim saklaýar buny? Näme üçin bunu neme edýärler? diýlen soraglar orta çykýar. O nadan döwür bu adynam dogry goýmaly. O döwür biz nadan döwrüň adamlary. Ony boýnumyza almaly. O men akademik bolsam nadan döwrüň akademigi. O men rektor bolsam nadan döwrüň rektory. Ýa men bilim ministri bolsam men nadan döwrüň bilim bilim ministri. O men professor bolsam men nadan döwrüň professory. O diýip bu adamlaryň hemmejesiniň ýarlyklaryny o özleriniň üstüne neme etmelidir. O men prezident bolsam nadan döwrüň prezidenti. Ine, bu nemeleri biz halka ýetirip başladyk da. Şuň gürrüňini etmeli adamlar bardy, gurluşlar bardy. Şu adam bardyr. Yani oppozisionerem bolsaň, nadan dogruň oppozisionersiň. Şu gürrüňleri sen näme üçin edeňok? Şuny etmän sen başga gürrüň etseň, ne pagtaň gürrüňini. Şu adam edip ýörler-de. Öňem edýärdiler. O, o taýlardan ogry, dogry, ýene bir zat gözleşip ýörsüňiz-de. Bu, bu, bu gürrüňleri kim etmeli? Ana, sorag Ogulnur. Dogry Sapar aga meniň meni bir erbet gaharymy getirýän zat ine ýakasyna urup döşüne urup özüniň ýakasyny döşüni ýara edip ýörenler barda men aý men ýazyjy men näme men aýdýan şu zatlary şolar dämi orta çykarmaly halkyň gözüni açmaly adamlar şolar dämi näme üçin bir e, Bir million götübaşy, bagyşlaň welin, götübaşy bir million puluň gürrüňini edip, ogry gözläp ýörler. Ine size. Ine, ine size. Indi şul ogrulary tapyň. Näçe ýyldan bäri. Näçe ýyldan bäri Baryp 70 ýyl bäri halkyň gözüniň ýagyny iýip, ogurlyk edip, gözüne basyp, basyp ogurlyk edip ýörenler bar ýeňsäňizden. Bir giden tonnalap gaz, nebit, kubometr, nebit, gazlary ogurlap ýörenler bar. Indi şularyň üstüni açyň. Gaýratyňyz bar bolsa, açyň şularyň üstüni. Sapar agaň işi däl-ä, GPT girip derňäp ýörer ýaly. Sapar aga ýa žurnalistmi? Ine akmak biziň ýaňky ýakasyna urup urup döşüne urup urup ýar edip ýörenler bar. Aý men žurnalist, aý men ýazyjy diýip. Ýa-da biz ýaly aýal gyzlaň yzyndan guýrugyndan asylyşyp ýörenler bar. Gyýbatyny edip. Ýa heleými siz? Žurnalistler size degişli. Heleými siz ýa? Gyzlaň gelinleň ýeňsesinden gyýbatyny edip ekrana çykarmajak bolup. Ýazyjy men, aý žurnalist men, aý men plan ýerini gutardym, men Lomonosy gutardym diýip, agzyny köpürjikledýänlere degişli. Ýa ogry gözleýänlere degişli. Ine, milliardlap, milliardlap pul ine ýazyldy şu taýda. 648 milliard. Näme diýmek bu? Seniň bütin ata-babaň ýene-de 10 nesil işlemän ýatanda-da o hazynaň puly bolmaly bu. Döwleti döredýän, döwleti aýlaýan ine şu summalar giden bir umumy goşaňda 70 ýylyň puluny goşaňda trilliondan hem geçer. Ýok, 1 trillion 116 milliard dollar. Ana şonuň tapyň şonuň ugurlaryny žurnalistler. Size degişli. Halky ýetim goýduňyz, garyp goýduňyz, gedaý goýduňyz, bilimsiz goýduňyz. Özem şu bir köpügem Türkmenistana girmedik. Ne öň, ne soň. Owa. Biz garaşsyz diýýäňiz. Näme garaşsyz bolsaňyz? Hasabyny berýän adamam ýok. Ýöne, ýaňky biz informasiýany bilemzok. Ýöne ýaňky sahypadaky gündelik gündelik dobyçany Swotka berýärler-de. Günde 191 million müň barel neft çykýar günde. Gündelik berýärler swotkany. Özem Türkmenistanam diýenok, pa prezidentam diýýär. Ýagny Gurbanguly berýär swotkany. Şoň adyndan gelýär. Ne şu wagt neme şol Çeleken barada bir neme kelläme takyldy-da. Şony aýdyp Çelekenden günde 100 barrel çykýan ekeni. Hawa. Nebit. Indi şony 2026-njy ýylda 2026-njy ýyla çenli 300 barrele ýetirjekmişler. Ýöne Çelekeniň ýeke özünden çykýan nebitiň e, mukdary bütin Türkmenistandan çykýan ähli gaz ýatak, neme nebit ýataklar bar, şolardan çykýan ählisini deňeşdireňde 50 prosentini tutýan ekeni. 50 prosent. Hmm. Diýmek bu Çelekeniň ýeke özün 50 prosent bolsa galan ýataklardan hem 50 prosent bolsa şo bolýar-da e, bir günde 100 barrel çykýar diýýär. Bir günde häzir edil häzir. Indi şony üç esse galdyrjakmyşlar. 23-nji ýylda, 26-njy ýylda bagyşlaň. 26-njy ýylda 300 barrele getirjekmişler. Bu näme diýmek? Seň gözüň alnynda seň aýagyň astyndaky zady ogurlap durlar. Şony diýmek bolýar. Ola şeýle welin Çelekende agyz suwy barmy içer ýalak? Ana, ana. Mekdep barmy diýip soraň. Mekdep barmy, köçe barmy? Ana. Ondan Çelekeniň bäri ýanynda Esenguly, Çeleken hemmejesi bir bir juwaryň nemesi ogullary. Şo taýda ýol barmy, mekdep barmy, bolnitsa barmy, ýaşamala şert barmy? Ýok. Hawa. Bu hasabyny, hesibini kim sorajak? O halkam ýaňky buny gorkýas diýen ertekä uýgunlaşdyrypdyrlar-da. O goýna iým berip ýanyňa geler ýalak edip bolýar-a neme edip. O şolar ýalak ýaňky paýok berip, käte berme. Şoň üstünde oçura durar ýalak edip öwrenişdiripdirler-de. Ondan başga zat gürleseňem gorkýarmyşyn bu halk. Ýöne adam öldürmäne gorkanok, o tirýek söwdasyny etmäne gorkanok bu halk. Türkiýede wagşy şekilde adam öldürip ýören türkmenlerimiz bar. Diýmek, gorky bu hekaýa. Bular gorkyny ýaňky akylly adamlary, bilimli adamlary şolara awlaýarlar-da. Şolaryň üstünde-de türkmeni küşgürýärler. Näme şu telefon barlap ýören, pasport bermän ýören ýaňky türkmenler näme şu turbalara hyzmat edýärler. Şuny talamana kömek edýärler. Olar şolaň esgeri. Şolaň işgäri. O türkmen döwletiniň howpsuzlygyna goranoklar. Näme howpsuzlyk diýilýän zat şu trillion. Şuny goramaýan adam, ýa gurluş, ýa howpsuzlyk ministrligi bolsun, ady komitet bolsun tapawudy ýok. Sen şu trilliondan başga nämäni gorap biljek sen? Sen kimi kimden goraýaň diýlen sorag orta çykýar. O halky turbadan goraýaňyz. Ýa turbany halkdan goraýaňyz. Turbany halkdan goraýarlar. O gorkuzýan demäňizem halk şu zatlary bilmesin diýip gork. Ha, siz jahilsiňiz, bu zatlara düşünýän dälsiňiz. Ýöne siziň günäňiz muň bilen ýeňlänok. O halk nirelerden çykdy? Ol 44 döwletde gedaýçylyk edip ýör. 44 döwletde dünýäň. Biz hemmejesiniň demesini takybini ýörüp dem edip ýörse. Biri beýlekisiniň nemesini hapasyny atyp, çagasyna bakyp, garrylaryna, gurularyna bakyp, nirde bir ýaňky Nebit gazyň ysyny bilmeýän döwletlerde şeýdişip ýörler. Taýlandyndan Wýetnamyna çenli. Kambojasyndan Malaziýasyna çenli. Bu tarapda-da Afrika döwletlerine çenli. Bu halkyň 60-70 prosenti daşynda. Adam o bir zat iýmeli, içmeli, bir zat gazanmaly. Şonuň üçin daşyna çykýarlar. Onam çykar ýalak edýärler, ýörite edýärler ony. O özem eli pully çykmaz ýalak şo taýdan soýup, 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 sogan ýalak edip, soň ýalaňaç goýberýärler-de. O elindäki gowurdagyny çenli alýarlar ýolda birden bir kun ornaşýança aç ölmäýin diýip nemeden gowurdagy bar. Şonam toýýarlar-da elinde. Ynsapsyz nemeler. Bunam e, neme ýokardan görüp otyrlar. Seredip tomaşa edýärler. O şolardan soýan puluna köşk salyp toý edip, tans edip gezýärler. Aýdym aýdyp ýörenler bar. Bu nadanlyk dälden näme bu ol ady? O aýdymçam bolsaň sen şu türkmeniň nadanlyk döwrüniň aýdymçysy bolýaň. Şahyram bolsaň şo döwrüň şahyry. Şahyr, ýazyjy diýilýän zat halkyň nemesi bilen derdi bilen derdinmeýän, agysy bilen aglamýan şahyra şahyr diýilýän däldir. Žurnalistem goşup. O da žurnalak, olaram. Olara men adamam hasap edemok. Olaň içinde. Şolaň biri bir normal žurnalist çykmady Türkmenistanda ol kär ýogam. Ony ýöne adyny ulanyp ýören bir nemeler bar, şarlatanlar diýip düşünýän-de. Özlerem jahil. Şu orsuň propagandasyny ýapýarlar. Gaty jahil eken özlerem. Men žurnalist diýselerem gaty jahil eken. O priýomlaram edil orslaň priýomy ýalakdyr. Men neme bereýin? Nusga diýeýin, ýa mysal. Bir anonim bir adamyň ýazan haty şekilinde okap berýärler. O plany näme edipdir diýip, ýöne ýamanlaýan adamlaryň konkretny ady bar-da. Indi seni kritikowat edýän bolsa biri, o seň özüňi goranmala söz berilmeli saňa, şeýlemi? Ony ýazan anonim, men ýazamok diýýär-de, okýan. Ýazan. O sen ondan söz hakyndan mahrum bolýaň. Ol adama belli däl, o kimdiginem aýdanok. Men bu ýaňky psevdonim bilen ýazýar diýýär-de. O psevdonim bilen ýazsa, o anonim adam. Onda ýaňky ýüňkeýän adamyň ýalan, ýa psevdonimde bolmaly. Ola konkretny adam. Ne şu priýomy 70 ýyl ulanyp gelýärler. Şularyň hemmesi şunam ulanyp gelýär-de. Hmm. Ol Türkmenistanyň gazetleri bar. Şondaky ýazylan, ýa taryhyna bir galdyryp görüň bir 30 ýyly, şey neme ediň, 50 ýyly. O aňyrsynda anonim, ýa ýazyjy anonimdir. Ýöne günäkärlenýän konkret adamdyr. Hawa. Şol ýaly hasap edilmeli. Edilmeli, jenaýat abi. O nähili edilmeli? Jenaýat bu. Şony edilmeli, bolmaly şu zatlar. Şu zatlara berk seredilmeli. Sebäbi aňyrsyndaky adam anonim bolsa kabul etmäge hakyň ýok. Belki ýalan sözleýänsiň. Ýüzüňi aç çyk, adyň familiýaň bilen çyk. Žurnalistika şol. Şolaň düşünjesi boýunça şoňa žurnalistika diýilýär. O uniwersitetlerinde okadanlaryna da şeýdip okadýarlar. Görýäňmi? Žurnalistleri beýle ýön milisiýalar hem, ýa polisiýalary, milisiýalary, prokurorlar hem şeýle. Ine Türkmenistanda bir olaý bolýandyr. Ona Çärjewde tüweleý turdy. Jaýlaň ýa krişasyny uçurdy. Şeýlemi? Sil geldi soň yzýandan. O döwlet şo taýyk kömek diýip barýan däldir. Ýöne bir zat iberýändir. Bu iberýän adamlary bar. Näme işledýär? Adamlar şu telefony bar işi. Şo taýyn surata düşürmeli däl. O wideo almaly däl. O kömek ýok. O kömek barada ýok. O ýa tebigy betbagtçylyk bolanda onda halkdan näme üçin gizlemedi? Şu mazmuny barmy ne? Kelläňize bir neme edip görüň. Hawa. Getirmeli halkyň bilgi alma haky bardyr. Bilgi berme de haky bardyr. Informasiýa alma informasiýa konstitusion hakdyr. Ony bir bokly milise gelip bunu gadagan edip bilmez, seni jezalandyryp bilmez. O bokly diýýänim şo zada düşünmän üçin diýýän-de. Porsudyr. Ýadyma düşdi bir zat aýdyp geçeýin. Nyýazow döwründe 1986, 7, 87 töwerekleri bolmaly. Şu samolýot kruşeniýe boldy. Aşgabatdan Mara gelýän samolýot kruşeniýe boldy-da, içinde Ölenem bar, ölmedigem bar, diri galanam bar. Biziň bir goňşymyz bardy. Şo gürrüň berdi. Iki, iki aýlapmy bolnisada ýatdy, ýüregini neme edip. Şol samolýotda erbet bolup zat bolansoň, ondan soň soramaga zada baramyzda. Şonda aýtdy, şo samolýot kruşeniýe boldy. Içinde ölenem bar, ölmedigem bar diýip. Şo häzirem ýadymda meň o wagt men gaty ýaşdym, mekdep okuwçysydym. Ýöne şonda aýdan aýdan zady ýadyma düşdi meň. Bu zatlar näme üçin ekranda aýdylmadyka diýip men şonda geň gördüm. Telewizorda hiç zat aýtmadylar, goňşymdan eşitdik-de biz. Ondan soň Nyýazowyň bir çykyp gürlän nemesi bardy. Ýazgysy bardy nemede, Watan awariýa zat bolanda bir uly awtobus içinde 40 adamam öldi şonda bir poýuz ýoldan geçende demir ýol neme demir neme kakýar poýuz kakýar şony. Onuň şonda şu zatlar aýdylanokdy welin ekranlarda gazetlerde žurnallarda şonda Nyýazowyň aýdan sözi bardy neme diýdi. Bu diýdi, biderek habarlar bilen halkyň diýdi, beýnisini zaýalamaň diýdi. Halk goý rahat ýaşasyn diýdi. Hawa, ol habar gowy, ol erbet habarlar adamyň diýdi, nastroýeniýesini bulaşdyryp diýdi. Ony erbet depressiýa düşürmek gerek ýok, geregi ýok diýdi. Ondan ol bir biderek kinolaram bardyr diýdi. Onam aýryň diýdi. Görmesinler, biz çaga ýetişdirýäs, gelejek dünýä zatlar bilen gelejegiň beýnisini zaýalamaň diýip, ýaňky erbet kinolar diýip, indi kino, şondan soň kino goýsalar, ýaňky kinoda neme edýän ýerleri bar bolsa, şony kesip, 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 kinoň ýarysy, bir sagatlyk kinony 30 minutda getirýärdiler. Ine kim bilýän bolsa ýadyndadyr şu zatlar. Ana şonda şeý diýipdi. Şondan soň Hiç haçan ekranlarda-da habaram berilmedi katastrofa barada. Şondan soň samolýot gaçsa-da habar berilmedi, poýuz kakyşsa-da habar berilmedi, ýer titrese-de, ýa suw alsa-da, sil bolsa, näme bolsa-da hiç zat habar berilmedi. Ine şo Nyýazowyň sözünden soň. Gurbangulam edil muň yzyny dowamyny ýetirdi. Indi ol prezident üýtgänsoň neme edäýjek ýaly. Ogulnur sen bulary gaty ulaldýaň. Demäli bular edenok muny. Ýok. Bulara berilýän neme bar. Sen swodkaňy berjeksiň diýýär bize. Günde näçe metr kub gaz iberdiň? O näçe metr kub çykardyň? Sen şoň swodkasyny berýäň. Ony halka bereňok, bize berýäň diýýär. Ýöne halk şu zatlar bilen işi bolmaly däl diýýär. Onuň gözüni açmaly däl diýýär. Halkyň üstünden taýak düşmeli däl, gorky gitmeli däl, bilgem gelmeli däl. Sizi syýahatdan mahrum edip ýörenleriň düýp sebäbi şol. Pasport bermän, ýa ýene bir şoňa meňzeş zatlar bilen adamlaryň ýöne bagryny gan edýän nemeleri ýöne ýerden däl. Halky näme etseňiz rugsat diýýär size. Ýöne nebit gaz bilen ilgilener ýalak ýagdaýa gelmesin diýýärler. Bar edýän nemeler şol. Bular öz inisiatiwalary bilen hem edenok ony. Owa onuň kontrolýorlary bar hramçylar ýalak. Şolaň çykjak ýa çykyş etjek tekstlerini çenli şolar taýynlap berýärler. Diýmeli zadyň şu diýýär. Ol ýaňky tekstem Hram şeý diýdi diýýär. O, bularam diýýär. Bu döwür nadan, ýöne halkam nadan etdiler-de. Bizi ne diýmämiz, urşumyz öňüni bundan aňryk jehalet bilen bolmaly bolýar. Başga nemämiz ýok. O indem halk islesek islemesek, o ikä bölünmeli bolýar. Biri ýaňky şu nadanlyk döwrüni saklajak bolýan gatlak bolar. O beýlekisem nadanlykdan çykmak üçin o hakyny talap edýän gatlak bolmaly. Bunu gorkmaň, bu haos bolar, näme bolar diýip o bizi gorkuzjak bolýarlar-da. Ýok, ýaňky nadanlygyň içinde oturan, şonda çörek iýen bir prosentden kän däl, bir ýarym prosentdir bu, kän bolsa. Galan 99-y ezer geçer bular. Ýöne öň bilenokdylar-da. Indi biz näme üçin göreşýändigimizi, näme üçin göreşmelidigimizi näme görkezip otyrys. Ne bu aňyrsynda näme bardygyny. Şol giden trillion eýýäm giden. Ýöne öňümizde ýene-de 10-20 trillion bar. Şolar ýaly resursymyz bar. Bir trillion üçin sizi şeýden bolsalar, bir on-ýigrimi trillion üçin siz näderler? Siz düşünýäňizmi şo zatlara? Ana, halkyň emesi bar, siz saýlaň. O buň içinden o pullar üçin sizi şu güne getiren bolsalar, ondan ulusy öňüňizde dur. Oň üçin siz näderler? O şolar ýalak sorag dur. O bular intellektual gatlak diýlen nemäni dogry degradirdi etdirler-de. Olaň ýa biliminiň çöňňe bolmagy bir ýana. Ýöne şahsyýetleri ýok. Şony ýok edipdirler-de. Lebizleri ýok. Ogly bizi demedýän deme. Hiç ahlaklary ýok. Ýokdugyny bilenoklar. O ahlagyň nämedigini düýbünden olar ýaly düşünjelerem ýok. Ulusynda kiçisinde galmandyr. El diplomly, boýny galstukly şoňa çenli ýok. Özlerem biri professor, beýlekisi akademik, ýene biri doktor nauk bulaň. Bolup ören zatlara-da hiç, ýa beýinleri ýetenok. Ýaňky sifrleri sanabam bilenoklar bular. Bolmasa giden ministerstwo bar. Nebit gaz ministrligi diýip ministrlik bar. Akademiýa nauk diýip o giden akademiýalar bar. Oň içinde men doktor, men professor, men näme diýip ýören müňlerçe adam halkyň çöregini iýip ýörer. Şolara ahlakly ýa-da şahsyýetli adam diýip bolarmy? Kim bolaňda-da. O halka başga duşman gerek gele. O bu käbirleri men bagşysy diýip aýdymyny aýdyp ýör. Şular güýmäp, halky güýmäp berýärler bulary. Owa. Şonuň üçin bu döwrüň adyny gaty keserdip goýmalydyr. Halkam buny owa düşünmelidir. Owa siz nadanlyk döwrüniň wekillerisiňiz. Şu döwürde-de çaga ýetişdirýäňiz özüňiz. Owa olaryň ykbalyny nähili göz öňüne getirip görüň. Owa bir milliard, bir trillion üçin sizi şeýden bolsalar, Ol öňüňizde on-ýigrimi sanaw bar ol trillionlyň. Bu bir utanç däl biz üçin. Millet bolmaň nemesine. O biz özümizden utanmaly. O siz başga birini utandyrjak bolup ýörsüňiz. Meňä aýdyp biljek zatlarym şu, bolýar, sorag berseň jogap bereýin. Ýok, meň soragym žurnalistlere degişli. Žurnalistlere degişli, men žurnalist diýip ýörenlere degişli. Indi size etmäne bir gepleşik bor. Indiki sanyňyzda indi şu şu sizden nebitleri, gazlary tapyň da diýim, ekrana çykaryp aýdyp beriň. Bu Sapar agaň işi däl. Ýok, men nebitçi däl, ol. Hmm. Düýbünden. Şu pullaryň nirä gidenine çenli aýdyp beriň. Adamlaryň näme üçin e, garyp galanyna çenli aýdyp beriň. Näme üçin bilimsiz galanyna çenli aýdyp beriň. Ýöne özüňiz-ä şu sifrleri, milliard sifrleri sanap bilýänsiňiz diýip umydym bar. Žurnalistlerden. Şu zatlaryň hasabyny çykaryp beriň, gürrüň edip beriň. Näme üçin 48 döwletde, 44 döwletdemi türkmenler ýaşap ýör? Näme üçin özüçe baryň ýoklaryň götüniň bokuny süpürip ýörler türkmenler? Ine şo barada aýdyp beriň. Näme üçin söz azatlyk ýok? Şony aýdyp beriň. Näme üçin pagta üçin basýarlar adamlary? Näme üçin nebit üçin däl, gaz üçin däl, näme üçin pagta üçin basýarlar? Ine şuny aýdyp beriň. Hawa. Eger Türkmenistan büs-bütin ruslaryň elinde däl bolsa, Rossiýanyň elinde däl bolsa, onam aýdyp beriň. Onda o pullar nirä gitdi diýip aýdyp beriň. Şu milliard, e, trillion dollarlar nirede diýip aýdyp beriň onam. Näme üçin köçelerinde asfaltlar ýok, palçykly, palçykly ýollardan ýöräp ýör çagalar mekdebe. Uly maşyn geçip bilenok, kiçi maşyn geçip bilenok, ýollar çukur-çukur. Aşgabat neme Aşgabat däl Lebap Mara. Hem hemme ýer Aşgabatdan galan hemme ýer şondan alak. Obalaň aralary, raýonlaň aralary, aralykdaky ýollar näme üçin palçykly, asfalt ýok, ony aýdyp beriň, halka çykyňda aýdyp beriň. Ol aýal-gyzlaň gyýbatyny edip, ýa bolmasa bir millionlyk, bir million ogurlapdyr diýip gürrüň edip ýörmäňde. Bir million näme o zat? O giden okeandaky bir damjajyk suw. Ine, onuň gürrüňini edip beriň. Hany ol hakyky ogrular nirede? Bu halk üçin azap edip ýörenden, halk üçin halkyň gözüni açjak bolup, beýdip ekranlara çykyp, bar işini taşlap ýören adamlaň guýrugyndan asylyp ýörmäňde, ýa aýal-gyzlaň eteginden asylyp ýörmäňde, gyýbatyny edip, heleý ýaly bolup, ine, şu zatlary aýdyp beriň. Çykyň-da, ekrana aýdyp beriň şu zatlary. Nirede şu pullar? Gürrüň beriň halka. Ine sizi agzyňyza biz ine salyp berýär, siz çeýnäp ýuwdubilseňiz bolýar, haýsy temadan gürrüň etmesi barada. Menä ine şeýleräk şu gepleşigimizi şeýleräk tamamlaýsak. Bolýar, Ogulnur bu kän gürrüň edilmeli tema. Ýöne ine şu nemesinden ýanyndan, içinden, gapdalyndan çörek iýen adamlar bar. Nebitden, gazdan, oň gapdalyndan syçraýan önümlerinden şolar halkyň öňüne çykyp şu zatlary düşündirmelidir. Ýaňky edesiňiz ýok muny. Ýöne menden aýtmasy. O sizi ýaňky şu gazyň, nebitiň nemesine sizi ýakar. Bu millet sizi ýakar. Siz bir känlik dälsiňiz. Bir prosentden aňryk geçenok-da, biz ony sanap neme edip ýörüs. Özem atma dogry. O şulaň propagandistine çenli belli nemesi bar. Sizi ýeke-ýeke halk ýok eder. O bizem gapdalynda sereder durar. Şulara päsgelçilik hem bermeýär. Sebäbi özüňiz ýetişdirdiňiz bu jahil millet. O jahalatyň şolar ýaly häsiýeti bardyr. Özem howlukmaçdyr. Soňuna çenli ýaňky diňläp dem etmäle-de nemesi ýetmeýär-de. Terpeniýesi ýetmän, o sizi düýt-müýt edýärler. Milisiýalar size neme edýär. O dilleniň o bu aňyrsy nirden gelýän bolsa, o ine biziň size düşündirişimiz ýalak size Düşündirip bilen ýeriňizde düşündiriň şuny. Bolmasa siziň ýagdaýyňyz gaty erbet. O daşyna çykyp gedaýçylyk edip ýören ildeşlerimiz bar. Olar näme-de bolsa diri galar. Ýöne siziň näme boljagyňyz belli däl. Otda ýanjakmy? Suwda gark boljakmy? Ýa kelläňde ýa taýak degip öljekmi? Ýa çarşakdan geçiriljekmi? Siziň näme boljagyňyz belli däl. Çagalaryňyza çenli şeýledir. Biz näme öňünden duýdurýas bu zatlary. O biz näme üçin sizi gorajak bolup janymyzy orta goýaly? Ýok, sereder durarys. Özem bu da adalatly bor. Adalat şeýdip dikeler. Meň pikirim şeýleräk bolýar. Oňa. Dogry. Sapar aga adalaty dikeltmeli, dogry aýdýaňyz. Onda näme şu ýerde jemläýsek? Bolýar. Bir şeýdip käte çagyryp dur. Näme? Nebit gaz bolmasa, owa adamam tutaňyzok. Şeýleräk bolýar. Ýene-de bir sapar sag bolsun aýdasym gelýär. Sapar aga janyňyz sag bolsun şu zatlary gözläp tapypsyňyz GPT-den. Ol bize beýleki nemeleri aýdyp berenoklar bu zatlar barada. Şo ýogsam şolaryň öz gönümel öz nemeleri, borçlary. Türkmenistany goraýan bolsaňyz, türkmeniň halkynyň bähbidine hereket edýän bolsaňyz siz aýdyp bermeli şu zatlary. Birinji bilen Sapar aga däl. Hawa, näme ýaňky suwot, şulaň suwotka berýän ýeri bar. Ine şony yzarlaň biliň näme üçin Berdimuhamedow günde çykan nebtini şo taýyk suwotka berýär. Hawa. Halka däl, şo taýyk berýär. Ol edara niräň edarasy? Özem ors edarasy aňsy. Hawa. Bar, bar informasiýalaram rus dilinde. Hawa, rus dilinde hem ors demesi. Hawa, orslar berýär özem. Oň pul niräk gidýär? Ana. Sorag şo taýda. Bir ujundan başlaň, bir ýerden başlasaňyz, soňy geler. Bu gepleşigimiziň soň dowam edeliň Sapar aga, sebäbi halka bu zatlary ýetirmeli diýen meniň şeýle düşünjäm bar. Hökman ýetirmeli. Bu gün bu sifrlere düşünmese-de ertesi düşünerler. Ýaňky köp watandaşlarymyz uly sifrleri sanap bilmeýän watandaşlarymyz gaty kän. Şeýleräk men düşünýän. Şonuň üçin hem bu sifrleriň näçeräk bolýanyna çenli jikme-jigem aýdyp bereris indiki gepleşiklerimizde. Bolýa, bolýa oglum. Milliard näçeräk bolýa. Bolýa onda şu ýerde. Sag boluň, sag boluň, saglykda görşeliň.